قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وأيتلر biz alemin perverdigarına iman getirdik. Musa bilen Harun'un Hudaýyna iman getirdik. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. Firavun mu'min bolan sahirlere aýtdy: "Men size ijaza bermäkem, siz Musaga iman getirip tasdiq etdiňizmi? Bu iş bir hiledir. Siz meni şäherde käňiz, meydana çykmakaňyz Musa bilen birleşip eden hileňizdir. Şu şäheriň ählini çykarjak bolup, pes tizlikde bilersiňiz. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. Elbette men sizin ellerinizi we ayaklarınızı tersinden keserin. Ondan soň sizlerini dara asaryn men dipdir. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. Sahirler iman getirenlerinden soň Firavun'un javabyny aýtdylar. Tahqiq biz her halda öz Perwerdigarymyzyň tarapyna ruju ederiz. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وسن bizden hiç ayıp tapmarsan, meger biz öz Perwerdigarymyzyň ayetlerini we nişanlar gelende şoňa iman getirmegimizi ayıp bilersin. Ondan soň Hudaýa ýalwaryp dua edip aýtdylar: Perwerdigara, bizlere sabr ata et we biziň janymyzy alanda musulman halymyzda al. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. Firavun'un qawmynyň eşraflary aýtdy: "Aya Musany oşan qawmyny şeýle zat degmän goýjakmy? Ki ýerde fesad işleri wujuda getirip, we seniň Hudaýyňy terk edip." Şonda şolaryň jawabynda Firavun aýtdy: "Şolaryň erkek oglanlaryny öldürer we gyzlaryny goýar we biz şolara galipdir." قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. Hazreti Musa aleyhisselam öz qawmuna aýtdy: "Siz Hudaýdan kömek we nusrat talap edin we sabr edip tagat getirin. Tahqiq yer Hudaýyň has mülkidir. Öz bendelerinden kimi halasa şoňa yerini miras etip berer. We ýaxşy agybat muttaqi we perhizkarlar üçindir." قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. Musa aleyhisselamın qawmlary aýtdylar: "Bizlere sen resul bolup gelmezden olalla eziyet berildi we bizlere resul bolup gelenden soňda eziyet berildi." Musa şolara aýtdy: "Tezlikde siziň Perwerdigaryňyz düşmanyňyzy helak eder we sizi yer ýüzünde halife eder we sizlerini görerski na taryqa amel etdiňiz." ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. وتحقيق biz Firavunu we Firavunun qawmyny köplerçe müddet açlyk bilen we miweleriň kemelmegi bilen gereftar etdik. Şayet pendalsınlar diýip.